Hormatly kaynene gelin dedim. Ballarıňar eleler bir nersen aýdaýyn. Balam balam dep yaşayıverseňer, ballarıňar da çoňoýgondan kin balam balam dep yaşaýt, birok ata-enen dep yaşabay goýar. Kaytar dünýä. Balam balam dep yaşayıverseňer, ballarıňar da erteň çoňoýgonda alar daga balam balam dep yaşaýt, bizge garabay goýar. Oşondan ballarıňardyň göz aldynda canım apam dep mamile kılıp yaşagala, mınany görüp çoňoýgon bala, erteň saga daga canım apam, men sizni süýem dep çoňoýar. Oşondan balam deýberbeý, balaňardyň göz aldynda ataga mamilene, apaga mamilene, ata-enege urmakçyly körsötüp çoňoýtgala. Urmakly ata-eneler, ballarıňardy tarygala. Kanikulga çıgan zaman kelinler şahardagılar, ana kurska, kompüterge, başkaga jönötösüňer. Eň oňoý kurs aýdaýynby? Baldardy alıp ayıldaky çoň enelerine jönötürgile taýynelerine. Ayılda repetitorga bergen akçanyçy ana çoň enelerge bergile. Ana şolar repetitorgen jakşyrak tarbiýa berýär. Bu öte mamile. Oşondan ata-eneler menen mamileni alyssatyp goýgala. Ata-eneden mamileni üzgün kişiden, tuğan uruktan mamileni üzgün kişiden Allah da mamileni üzüp koyar. Oşondan atam apam dep yaşagala, atam apam dep süýüp yaşagala. Bir hadisni jalpynızlarga belek kılam. Peygamber aleyhisselam ömürüm uzun bolsun deseňer, kalaýsızlarmy? Rızkım kenem bolsun deseňer, kalaýsızlarmy? Jaman ölümden sak boloýyn deseňer, kalaýsızlarmy? Anda tuğanyňar menen mamileni beken kılýar diýip Peygamber aleyhisselam. Oşondan keliňizler. Kur'an, hormatlylar, jahannamdyn odunan Kur'an jattagan kişi saktalbay, Kur'an menen yaşagan kişi saktalar. Şöyle oldu. Joluk salıngan kişi gana saktalbay, joluk salınıp jaratkanga jalıngan kişi gana jahannamdyn odunan saktalar. Oşondan joluktu bir moda dep emes, joluktu ibadat, toba dep salınyslar. Allah'tan aman kalalı. Hormatlylar, özüz menen, sözüz menen yaşa amal kılıçlardan kılsın inşallah. Allah Teala barlığımızın canımızda cennetke alaydı iş kılmayınca almasın inşallah. Bugün çaranı uyuşturganlardan canısından yaratan Hudaý Taala razı olsun. Basıp gelgen kadamızlarga çeki jok soğuktur jatsın. Ar birislerini üýlemişlerden törölüçü kızlarımızlar, alım oğlayalar, jahannamdyn otundan saktaý turgan inşallah Kur'an bergen hafizalar bolsun inşallah. Allah Teala razı olsun.